Rusiýanyň liderligindäki kollektiwliň howpsuzlyk şertnamasy guramasy, ýagny KHSG, Owganistandaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşýandygyny alada bildirýär. Guramanyň munyň bilen bagly harby blogyň düzümine girmeýän Türkmenistany we Özbekistany Owganistan ugru boýunça tagallalaryna goşulmagy çagyrýar. Bilermenler Rusiýanyň Ukrainada alyp barýan basywalyjylykly hüjümleri netijesinde daşky dünýäden barha üzüňeleşdirilmegi bilen Moskwanyň gorky taktikalarını ulanyp Merkezi Aziýa döwletlerini öz täsir arbitasyny dolamak isleýändigini aýdýarlar. Bir wagtlar Ewraziýanyň NATO bileligini beren jogaby hükmünde häsiýetlendirilen KHSG-niň düzümine Ermenistan, Belarus, Kazakystan, Kyrgyzstan, Russiýa we Täjikistan girýär. KHSG-niň agza ýurtlarynyň daşary işleri ministrleriniň 20-nji iýunda ýaýradan bilelikdäki beýanatynda Owganistandaky yaramazlaşýan howpsuzlyk ýagdaýlarynyň arasynda ýurtda halkara terrorçy, sol sanda İslam döwleti ekstremistik toparynyň we onuň vilayet Horasan sahamçasynyň isçeňliginiň barha artmagyna alada bildirilýär. 2021-nji ýylyň awgustynda Taliban Owganistanda häkimiýeti gaýtadan ele geçireninden soň ýurtda insan hukuklarynyň baskylanmagy, aýal gyzlaryň hukuklarynyň, olaryň iş mümkinçilikleriniň çäklendirilmegi ýaly ýagdaýlar ýangadandan ýüze çykyp başlady. Taliban ýolbaşçylygyndaky Owgan hökümeti häzirki wagtda dünýäde resmi taýdan ikrar edilmeýär. KHSG-niň Russiýanyň daşary işleri ministrliginiň web saýtynda çap edilen beýanatynda Talibanyň adam hukuklary, sol sanda aýal gyzlaryň haklary babynda öz üstüne alan borçnamalaryny berja etmegine çagyrş edilýär. Mundan başga Owganistanda neşe terroristleriniň dolanşygynyň artmagyna we munyň goňsy ýurtlara ýaýramagyna alada bildirilýär. Beýanatda KHSG-niň Owgan ugru boýunça tagallalaryna blogyň düzümine girmeýän Türkmenistan we Özbekistan hem goşmak mümkinçiliklerini öwrenmegiň talaba laýyk boljakdygyny ykdylýar. Emma bir bölegi bolmagy çagyrylýan hyzmatdaşlygyň we Merkezi Aziýanyň bu iki ýurdunyň mümkin roli barada hiç zat aýdylmaýar. Sebitdäki özgörüşlikleri iýerleýän bilermenler Owganistandaky soňky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň alada galmagy esas berýändigini, sol bir wagtda Russiýanyň bu wehimi ulanyp Türkmenistan we Özbekistan babyndaky täsirini artdyrmagy maksat edilýändigini belleýärler. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panyer soňky döwür GDA-nyň günorta terhet çäkleri boýunça hem aladaly beýanatlaryň barha köp göze iýilýändigine ünsü çekdi. That's been happening for the last few years, so they're clearly sending a message to the Uzbek and Turkmen governments that they... Bu ýagdaýlar eýýäm bir neçe ýyl bäri dowam edip gelýär. Munyň bilen Russiýa, Türkmenistanyň we Özbegistanyň hökümetlerine iň azyndan has köp hyzmatdaşlygy ýola goýmak, ideal ýagdaýda kollektiw howpsuzlyk şertnamasy uramasynyň düzümine goşulmak barada açyk bir aşarat edýär. Ideally for the CSTO, both Uzbekistan and Turkmenistan would join the CSTO. Diýip Panyer azatlyga 20-nji iýunda gurrun berdi. Odalam nyktaýsymy ýaly KHSG-niň Türkmenistan bilen Özbekistanyň mümkin hyzmatdaşlyk ugurlary barada jikme-jik maglumat berilmeýär. Emma Panyer Moskwanyň ilkinji nowatda öz täsirini artdyrmak üçin bu iki ýurdun günorta terhetlerinde Rus harbylarynyň we maslahatçylarynyň hem ýerleşdirilmegini gazanmak isleýändigini çaklady. But I think ultimately what the CSTO wants, and we know that it's a Russian-led organization, is to have their own people on the border as much as possible. Sol bir wagtda bilermen ne Özbekistanyň ne de Türkmenistanyň bu beýanatdaky çagyrşy oňoýly jogap berjekdigini garaşmaýandygyny aýtdy. That won't happen in Turkmenistan's case, certainly, and doubtful in Uzbekistan's case also. Bir tarapdan Özbekistanyň sebitde iň kuwwatly harby güýçleri bar. Onuň Owganistan bilen terhet ary çäkim degislilikde has kiçi. Beýlik tarapdan Türkmenistan ýyllar boýy ýurduň bir taraplyk statusyny salgylanyp, halkara, esasan hem harby guramalara agza bolmakdan saklanyp gelýär. Türkmenistanyň hemişilik bir taraplygy hakynda 1995-nji ýylda kabul edilen Türkmenistanyň kanuny ýurduň harby bilelikleri we saýuzlary galy bertide berk borçnamalary bilen ýa-da gatnaşyjylaryň kollektiwliň jogapkärçiligini göz öňünde tutýan döwletara birleşiklerini gatnaşmagyny çäklendirýär. KHSG-niň soňky beýanaty Russiýanyň geçen ýylyň fevralynda Ukraina garşy başladan esassız hüjüminiň netijesinde
Moskwanyň daşky dünýäden barha üzüňülüşdirilýän we oňa garşy sanksiýalaryň girdilýän döwrüne gabat geldi. Kremliň kollektiwliň howpsuzlyk şertnamasy guramasyndaky bäş hyzmatdaşyndan diňe Belarus, Russiýanyň Ukraina sebäpsiz başlan çözüşine goldaw berdi. Şu ýylyň maýynda Ermenistanyň premier ministri Nikol Pashinyan KHSG-niň Yerevan babatyndaky öz borçnamalaryny dogry ýerine ýetirmeýändigini aýdyp, öz ýurdunyň harby blogyň düzüminden çykyp biljekdigini duýdurdy. KHSG kökleri 1990-njy ýyllaryň başynda Azerbeýjany, Gürjistany we Özbekistany seýle hem bilelesiň häzirki 6 agdasyny öz içine alýan kollektiwliň howpsuzlyk şertnamasyndan göz basalýar. Emma 2002-nji ýylda bu guramy KHSG öwrülende bu üçlüň hiç biride oňa agda bolmady. Merkezi Aziýanyň iň uly goşunyna eýe bolan Özbekistan 2005-nji ýylda bilelesiге goşuldy. Ýöne 7 ýyl soň ondan ýene aýryldy.